Dokuzynjy jelese Mulhitleň Kuranyň aleýhine ýazan kitabynyň hakynda şahsy binamy Doktor Saha Kuranyň aleýhine kitap ýazypdyr. Kitaby binamy Nagdy Kuran diýip. Soň şoň mübahisiniň bir näsanyny elhamdülillah yzarlap gelýär. Allah Taala towfik berse bir 15 ila şa 20 jelesesi türkmençe bolsun. Soňam niýetim bar inşallah şolary farsi suratynda da gurmaklyga. Indi şoň öz aýtýan gürrüňleriniň nagadarlaryny elhamdülillah açyklap gaýtdyk. Şu wagt 564-nji seffe, 65-nji seffesinde ştada bir ulakon öz iddia etýän zatlaryny aýtýar. Şon şu günde biri fezaý mejaýda sorapdyr, mulhid diýip kime diýilýär? Mulhid diýip, ol adama diýilýär ki, Hudaýy inkar etsin. Zaty benamy Allah bolsun, Tebareke we Teala Hudaýy bolsun. Ýokdan bar edeni bolsun. Bir wujudy bolsun, ki şoň ibtidasy ýok bolsun. Huwel awwalu wel ahiru wed zahiru wel batyn diýip, şol zaty mukaddes özüni märifi edipdir. Şeýle bir zaty bolsun, ki şonuň ibtidasy ýok, şeýle bir zaty bolsun, ki şonuň intihasy ýok, awwel ahyry ýok. Owwal hemme zatdan barmyşdyk, zaty ki şonuň bir wujudyny derk etmeklik ynsan şondan ajyz gelsin, o ynsan ýokdan bar eden şol bolsun, älem jahan ýaradan şol bolsun, ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradan şol bolsun, gije-gündiz getirip duran şol bolsun, şony şul inkar edigil. Ki Hudaý bar bolsun. Otaň şoň mebnasynda ştada şol ýaňky 564 ila 65-den sefesinde şu mebna bilen kebin sürüp-de aýdypdyr ştada. Farsyny okyp bereýin. Çera baýet az insan intizari daş ke der tabane u nist. Ne ynsandan bir zady tagaza etmeli ki şonuň tabanynda ýok şony kabul etmeklik. O näme? Ki Hudaýyň barlygyna ynanmaly. Ynsanyň gudratyndan, tabanyndan haryç zat diýip aýtýar. In zulmu zur est ki insan hassa şewed ki be Hudaýy wahid bedune hiç delil iman biawer. Hiç delilsiz, burhansyz Hudaý bar, Hudaýa iman getir diýip aýdylýar, şuňa bir ulakan zulum. We eger sen iman getirmeseň, täze saňa azap-da beriljek diýip aýtýar, şuňa ulakan bir zulum diýip sadaça aýdypdyr. Soňram diýeni yzynda aýtýar, emma wagyýet in est ki ta emruz hiç delili ber wujuda Huda wujud nedaret. Syrahatyn şuny aýdypdyr, bir zat Hudaý bolsun, şuňa sen delili ýok. Şeý diýip aýtýar. Çerese delili ber wahdaniyeti u. Indi Hudaýyň birligi ki dursun, şon öňki jeleselerimizde gürrüň geçdi, ki muşrikany Mekke, Ebu Jehl, Ebu Leheb, Utbe, Şeýbe, şu muşrikany Mekgeň külli Kuranyň dawasy aslan Allahy ba, Allahy ba, Allanyň balygyny sabyt etmek üçin Kuran gelmäpdir. Muň gürrüň owal geçdi. Şon Ebu Jehl jeňge Bedre gaýtjak bolanda, Şo-da Käbäň synyndan ýabşyp, doga edipdir, Ýa Alla, haýsy bir jemaat Seň ýanynda hak bolsa, söýgüliräk bolsa, sileýi rähm gat etgüjiräk bol, sileýi rähm raýat etgüjiräk bolsa, şony piruz et diýip, şo-da Hudaýdan diläp gaýdypdyr. Kuran mundan çyn gelmedik, bu owal elbetde, bu gürrüň geçdi. Emma wagyýet ines diýip aýtýar şi, ke ta emruz hiç delili ber wujudy Huda wujud nedaret, çe resed delili ber wahdaniyet hu. Elbetde efrady sade endiş, We kem ittila mümkin est be delail pişipa oftade bi erziş tekye konen, weli sahip nezeran midanen ke delail zikr şude hemegi bi itibar. Hop şuň ştada şi edip duran iddiasy. We şuň mukabylynda ştada şuň öz aýtýan kefi ke näme hiç delili ber wujuda Huda wujud nede hiç delili ýok diýip durda. Allah tebareke we taala şol Hudaý ki biz ýaňy şoňa sežde etdik, ruku etýäs we şoňa ýalbarýas. Ol Hudaý ki Kuranda özi özüni märifi edipdir, la tudrikul absar, gözler şony görübilmeýär. We la yuhitune bihi ilma, şonuň näjre, näporum zatlygyny akyl, fehl, fehm derkden ne göňde. Ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa şoň ylmyndan biliminden bir zadam bilmeli bolsa ýene şol Allanyň eradasy bolmaly. La ta'khuzuhu sine emrükmeklikde şo Allada ýok we la newm uklamakda şo Allada ýok. Mettehada sahibete, zenanasy-da ýok, we la welede, oglan-uşagy-da ýok. Ýut'imu, älem-jahana iýdirip duran şol, we la ýut'amu, iýdirilmeýär şol Allah Tagala. We la ýet'amu, Allah Tagala iýmeýän bir zat. Şol Hudaýa iman, şol Allaha ynama, aýa Allah tebarek we taala şu özüni tanymaklygyny üçin ynsana bir delili burhany goýupdyrmy ýa goýmapdyr? Üç zat bar musulman doganlar gözle. Bir bar bäş hawas bar. Bir bar akyl bar, bir bar wahiý bar. Bäş hawas inälekem. Çeşaý, buýaý, binaý, şenewaý, lamese. Şu bäş hawas ynsanda-da bar, heýwanlarda-da bar. Belki heýwanlarda ynsandan-da göňde. Atyň görgürligi, Bela-nisbet it-pişiň buýaýysy we şoňa meňzeş başgaki heýwanlarda şu bäş hes ynsandan göňde. Şu bäş hesse diýseň boljak ynsan heýwan bilen barabar belki heýwanlar ynsandan göňde. Mundan göňde Allah tebarek we taala ynsana bir nemet beripdir. Oňa nemeti akyl diýilýär. Akyl diýenler näme? Akyl diýenleri iki däne haýyr goýulsa, şuň haýsy haýyrrak, şuny aňlaýar. Iki däne şer öňünde goýulsa, şuň haýsy şerräk, haýsy şeriň şeri azaňrak, şony aňlaýar. Akyl diýip şoňa diýerler. Derk etýär, şo oturyp bineş bar, saýlap alýar. Heýwanlarda bir özüne görä bir düşüm baýalak. Oňa näme diýilýär? Garizli diýilýär. Oňa akyl ýok olarda. Ki oturypdy baraňda şoňa saman dökende, iým dökende, ýene bir zat dökende, içine başga bir zat garyp berende şony haýsy-haýsyndan parhlyrak ony bilip batanok. Bir gün saman gawragy iýýär, bir gün gök ot gawragy iýýär, bir gün arpan gawragy iýýär, bir gün çörek gawragy iýýär. Şu agzynda näme ýoksa şony şony gawragy iýýär. Onda näme peýda bar, näme zerer ýok. Heýwal oturyp öz zendigini fikr edip, bir bineş edip, oturyp-da bernamerizi edip, palan jir etdim bijire gürrüň ýok. Heýwanlarda-da benoýy bir tekamüli görünýär. Emma bir tekamüli kemal ahim be murur zaman Allah Taala şolaryň wujudynda goýupdyr. Hemçinan ki sen şular şu mulhitliň, hop siz wagty ki Hudaýa ynanmaýarsyňyz. Hop siziň aňryňyz nirden otam? Insan aňrysy nirden? O insan aňrysy maýmyndan diýip aýtýarlar. Awal paşlakmyşdyk. Soram paşlak başga bir zat bolupdyr, susma bolupdyr, soram bilmem ýene bir zat bolupdyr, soram ýene bir bara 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 Şu ynsan gelipdir-de ahyryn şol heýwanlar ynsan bolupdyr diýip. Oň şolardan bir delil tagaza edilýär şada. Ki sen şu adyny adajygy hop inçeme ýyl bäri kitaplar ýazylyp gelýär. Şu ada çenli bir maýmyny kökedilsemişdik ki şo maýmyn ynsan bolan bolsun. Birsi däne maýmyn köketelemişdik ki tekamül eger siziň aýtýan suratyňda bolýan bolsa. Ki siziň jetder-jediňiz, aňryňyz, arkaňyz maýmyn bolýan bolsa, siz bir däne maýmyny kökezmeli ki, şu gelsin araka ynsan bolsun. Biz besden çykmaýly. Bäş hawas bilen biz heýwanlar bilen barabar, heýwanlar bizden göňräkde. Mundan göňde nemete akyl beripdir Allah tebarek we taala. Akyl derk etýär, bineşi bar, fehmi bar. Allah tebarek we taala akylly hedaýat etmekden çürim wahiý inderipdir. Gaýypdan bir nama gelipdir, pygamberler täýit bolup gelipdirler. Çün akyl nämeden kepläp bilýär? Akyl fakat görýän zadyny kepläp bilýär. Heret ger suhan berguzinet hemi, haman ra guzinet ki binet hemi. Akyl görmeýän zadyndan kepläp bilmeýär. Kişi falan beýle şeýle diýip. Elbetde asardan barlygyny görmeýän zatlaryny kabul etýär. Hemşe sen şo ýeli göreňak. Emma ýel ösýä, nälekem, hüf edeňde şi özüň derk etýän ýeli gören akyl şuny sesi lamysa bilen şu derk etýä, şu başy diýip aýtýar. Om aklyň rahnamaýyndan üçin Allah tebarek we taala wahy berdi. Pes şu üç zat boldy. Şu ýadynda bolsun bäş şabas, nemeti akyl, nemeti aklyň rahnamaýyn üçin wahy gelir. Allah tebarek we taala özüni tanymadan çürim aslynda iki däne zat ynsanyň wujudynda goýuldy. Hiç bir ynsan-da şundan haly däl. Meger ki bir diwana bolsa. Bir-ä nemeti akyl bar, bir-de fitret diýilýär. Fitreti ynsan, şu sereşti hamirmaýa ynsany Allah tebarek we taala bir form ýaradypdyr, bir form şuny bejeripdir Hudaý tebarek we taala bila teşbih, keş işi kynçylyga düşende hotpy-hot Hudaý diýip aýtýar. Owal delail aklyň üstünde gürrüň edilýär, fitretiň üstünde. Fitretiň üstünde gürrüň edilýär, sadaja gürrüň. Fitret bir mesele hususy her ynsanyň öz wujudynda bar. Işi kynçylyga düşende şu ynsan eke Hudaý diýmeýän diýýär. Hudaý ýadyna düşenak, bäş wagt namaz jaýynda ýok, arada ýok, zikr tilawat ýok, kyýamata ynam ýok. Ölenden soň direlmeklige ynam ýok diýip duran adamda-da, işi kynçylyga düşende hatda Men Hudaý diýip duran adamda-da işi kynçylyga düşende şonda-da Hudaý diýmän durýar. Hemçeniki Feraunyň dastany Kuranda gelýär. Feraun ki eddaýy Hudaý edipdir. Ana rabbukumul a'la, men siziň beýik Perwerdigaryňyz diýip edda eden ynsan şo. Şol wagty ki derýa çümtde bir näçe awurtlam awurtlanda şonda şoň fitreti gol edipdir. Indi galypdyr her bir ynsanyň fitreti haçan gol etýär? Haçan ýüze çykýar şo? Şo wagt ýeke suwa çümüp barýarka bir owurtlam, iki owurtlam owurtlap-da görse zat ýok indi. Aýagyň aşagynda zat ýok basar ýalak. Elden tutmagyňda hiç zat ýok. Şonda gygyrypdyr şo. Amentu diýipdir. Iman getirdim. Alla ilahe illellezi amenet bihi benu Israil. Şu Benu Israiliň inasy ilasy bar, ilahi berhak Allah bolsun. Men şoňa iman getirdim. We ene minel muslimin. Men musulman. Hudaý näme diýse, men şoňa teslim diýipdir. Emma Allah tarapyndan elan bolýar, al ana inni indi iman getirdim. Şo tada fitret gol etýär. Her bir ynsany bolsun, şol indi bärki halatlarda-da beter günäkärçiligi üstün çykmasa, kynçylyga düşende, narahatyýa düşende, Şu ynsanyň sereşde hamir maýasy hotba-hot oýanyp, şonda Allah diýmäge durýar şo. Biz gözümiz bilen gördük ki, Türkiýede biz Tabagy Sewomda işläp ýat, Rumanylar bar, küllen şu mulhitlerden. Küllen kirädir ýene men görellem mulhitlerden. We şonda ýer titremäge durdy. Şu häki Hudaý ýok diýip berelle, Allah diýip zyňypdyr şolar. Üç tabagadan özlerini. Pes şol Hudaý tebarek we taalaň ynsanyň wujudynda goýan zady şu. Fitretiň bar. Ýönekeý wagt Hudaý ýadyňa düşmese, Ymam Rza rahmetullahi aleýhiň ýanyna birini getiripdir, bir kitapda okydym. Birini getiripdirler, Hudaý maňa sabyt et diýipdir. Näme etseň et, maňa sabyt et diýipdir Hudaý. Şeýlemi hawa, tutuň oklaň şuny diýipdir. Aýagyny daňypdyrlar etekden, tuw oklaň şuny diýipdirler. Bir sahra oklapdyr. Ondan şonda ne, sen näme, näme bolup ýüzmeli? Etek bu da dogry ýüzünde bilme, etekçe oklaýarlar. Oň näme etjegini bilenak. Hopukýa, ýa ymam elimden tut. Hopukýa, ýa ymam elimden tut. Oň şu öldüm, öldüm, öldüm de ýa Allah diýipdir diýdi şonda. Indi indi tutuň şuny diýdi. Çykaryň şuny diýdi. Ondan sorapdyrlar, ne form boldy? Onda ahyrky lähzedeki men senden umyt üzdüm, ýüregimden bir rowzene ýaşyldy diýýärler. Bir zat diýip şu fitretiň şu taýda sen gol etdi. Bu bir şahsy mesele, her kim öz wujudynda şuny tapyp başarýar. Allah taşa goýan zat. O bir ýene birki mesele näme? Akyl. Keştaşyň aýtýan kemde ta imruz hiç delili ber wujud Huda wujud nedaret. Hudaý diýerler kim? We de Kuranda Allah tebarek we taala şy Kuranda Hudaýy inkar etýän adamlaryň dastanyny getiripdir. Her wagtda-da bolupdyr. Ýöne umumy suratynda az bolupdyr ýöne. Şolaryň biri kim? Nemrut. Ybrahim aleyhisselamyň kabynda durýar. Eddaýy Hudaý eden adam o da. Alam tara ilellezî hâcce İbrahime fî rabbihi en âtâhullâhul mulk. Ybrahim aleyhisselam bilen gelip Hudaýyň hakynda jedelleşipdi. İz kâle İbrahim, hop sen Hudaý diýeniň kim diýipdir İbrahim aleyhisselam. Hiç Hudaý diýýäň, Hudaý diýýäň, ruku etýäň, sejde etýäň, ýalbarýaň, göze görnen ýok. Şo Hudaý diýenler kim diýip. Iz kale Ibrahimu rabbiyellezî yuhyi we yumit. Ol wagty ki Ibrahim aleyhisselam aýtdy diýýär, Rabbiyellezî meniň Rabbym ol bir zaty ki yuhyi we yumit hem jan berýär, hem jan alýar. Şoňa Hudaý diýerler diýip. Ýumurtgasyny çüýşän çykarýan şo. Tamam ölüp ýatan däneleri direltýän şol. Ýazyň güni ýerleri, arpalary, bugdaýlary, zatlary roşda nama berýän şol. Çaýyrlary, garagallary, ýylgynlary, tamam baglary gögerdip ösdürýän şol. Ýuhýi we ýumit. Bir damja suwdan ynsany ýokdan bar etýän şol. Şoňa Hudaý diýerler diýdi. We şol jan berýän-de şol, jan alýan-da şol diýdi. Nemrut näme diýdi? Kale ene uhýi we umit. Bul meňem dende gelýär. We hiç zat däkimi diýipdir. Iki däne zyndanyny, ki awwal şoň hakynda feýsele bolupdyr. Birini öldürmeli, birini azat etmeli, äkidiň getiriň, gidiň, getiriň şolary diýipdirler. We şol öldürmelini azat ediň, azat etmelini öldüriň. Ene uhyi we umit. Men-de ölüp öldürýän, direltýän. Ybraýym aleyhisselam aňlady diýýär. Muny munazara bolupdy. Jem küllen saltanate Nemrudyda tamam wezir wuzaralary üýşügli Ybraýym aleyhisselam 16 ýaşyndaky jawan oglan şol Nemrut patyşanyň öňündedir. Kale Ibrahimu, Ybraýym aleyhisselam aňlady diýýär. Şi awam feribi etjek bolýar. O bir zat ki ýokdan bar etýär, seňki bir bar öldüreňde näme direlden, sen öldüren öldürmeli adamyň azat edeňde näme? O zat ki ýokdan bar etdi, o bilen sen gelip muny mugaýese etdiň, Ybraýym aleyhisselam bir delili peş etdi diýýär, ki şol barada hem hiç zat kepläp bilmesin. Kale Ibrahim, Ibrahim aleyhisselam aýtdy diýýär, Fe innallaha ýe'ti biş-şemsi minel meşrik, Allah ol bir zaty ki, bişek Allah ol zaty ki, ýe'ti biş-şemsi minel meşrik, gün ýokardan dogurýar diýdi. Fe'ti biha minel magrib, sen eger Hudaý bolsaň, şuny aşakdan dogur diýdi. Hudaý diýerler şo diýipdir, başga bir zat diýer. Şu gijäni getirýän, gündizi getirýän, ýagyn ýagdyrýan. O zat ki sen kalbyň şoň elinde, ganyň şoň elinde, hiç bir zadyň öz elinde däl, wujudyňda ýygyrak galsa. Allah diýip şoňa diýerler. Febuhitellezi kefer, matebemhut boldy, näme etjegini bilmedi diýdi. Näme etjegini bilmedi. Biz Kuranyň mukabylynda Allah Taalanyň dininiň mukabylynda Hudaý Taalanyň isbatynyň hakynda Kuran delailler peş edipdir. Şolaň birde kim? Firaun o-da iddiaýy Hudaý etdi diýen gürrüň geçdi. Musa aleyhisselam bilen wagty ki şol ruburu bolýar. Musa aleyhisselam şol iddiaýy Hudaý edip duran adam da, şo-da şuny sorapdyr. Kale Firaun we ma rabbul alamin. Firaun aýtdy diýe eý Musa, Rabbul alamin, älemleň Hudaýy bar diýip aýtýardyň. Ýokdan bar eden bar diýip aýtýardyň. Hudaý kim bolýar diýipdir. Musa aleyhisselam Allahny tärif etýär şoňa. Kale rabbus semawati wal ardy we ma beýnehuma. Allah diýip oňa diýerler, Rabbus semawati wal ard, asmanlary ýeri ýokdan bar edip saklap duran, we ma beýnehuma, şu ikisiniň arasyndaky getirip duran, dogrup duran, batyryp duran, şoňa Allah diýerler, şoňa Rab diýerler. In kuntum muqinin, eger siz ýagyn etýän bolsaňyz, Allah şo-da başga bir zat däl diýipdi. Ki biziň hemme zadymyz şol etdi hakykatyny. Firaun näme diýipdi? Kale limen hawlehu ala testemiun. Aýdyp duran gürrüňini özi. Asmany saklap duran, ýeri saklap duran, şu arada gije-gündiz hemme zady saklap duran. Muň aýdyp duran gürrüňini özi. Musa aleyhisselam ýene dawatyny öwürýär. Kale rabbukum we rabbu abaikumul awwalin. Allah diýip oňa diýerler ki siziň Perwerdigaryňyz sizi ýokdan bar eden we rabbu abaikumul awwalin siziň awal ötenleňiz-geçenleňizi ýokdan bar edip saklap eklän şoňa Allah diýerler diýdi. Jogap bermeli şoňa indi. Firaun näme diýýär? Inne rasulakumul-lezi ursile ileýkum la mejnun. Däli kim bi diýip aýdyp duran gürrüňiň özü. Ötelleň öçelleň ýaradan, sizi ýokdan bar eden. Ho seň wujudyňy bir aýlap durdy, sen şuny näme inkar etjek? Osam däli bi diýip, Musa aýtsam ýene dawatyna oturýar. Rabbul meşriki wal magribi we ma beýnehuma. Şu günüň, gündogaryň eýesi, günbataryň eýesi, şu arada hemme zady dogrup duran, batyryp duran, ekläp, saklap duran, in kuntum ta'kilun, aklyňyzy işletýän bolsaňyz, Hudaý diýip şoňa diýerler-dä diýipdir. Onda delil ýok-da, şoňa näme diýmeli? Ahyr zoruna urýar soň. Kale leýn ittekazte ilahen gaýri le ej'alenneke minel mesjunin. Menden başga birini ilah tutjak bolsaň, men seni zyndana etip ýatyn diýdi. Men seni zyndana etmek bolýar. Zoruna urýar. Wagty delil ýok, zoruna urýar batyl hemiş. Soň Musa aleyhisselam oňa diýdi, Kale awelew ji'tuke bi şeý'in mubin. Bir aşkar sana delil getirsem näme? Şu gözüňe kökezeýin. Kale fe'ti biha. Getir getirýän bolsaň, şonda Musa aleyhisselam asasyny oklaýar, ol aždarha bolup, şonda oturan ýerinde gorkusyndan peşew edip, Gygyryp tutuň şuny diýip tutup, onda-da soram iman getirmän ahyr ýene imansyz gitdi. Pes, wada Kuran Allah tebarek we taala şeýle bir delail aklylary öwüripdir ki her bir akylly adam şuňa akyl etse, şuň aňyrsynda şol Allanyň gudratyny görýär. Öňküsi de bir gürrüň aýtdym ha, şohylaşyp. Ýene wada şi akyly işletmäni Hudaýy inkar etýän adam nagadar akmak adam. Nagadar akmak adam. Sen şu hesap et. Bir däne desga çykarsalar, bir däne desga. Biz ýaňy bir näçe ýyl mundan owal ýaňky Hatym Buhary Zahidana gidemizde, Goşda gidemizde Nur Muhammed Bergi diýip biri bar şu tada. Bir jedid bir zat ihtiva edipdir. Küllen şu fezaýy musallaýy eýtgahu şol palança müň neferiki otyrlar, şoňa häk edipdirler. Lüle keşi edipdirler, asmandan şeýle hawaýy. Bir-birine çatygly, wagt-wagt şondan bir zat ihtiva edipdir, suw sepýär oturan adamlaryň üstüne. O-da Zahydanyň gyzgynynda janyňy ýokup barýar, onda-da gulabyň ysyny goşupdyrlar. Hemme adam berekella-da berekella. Ajap edip bejeripdir. Mulhidleň akly şuny kabul etmeýär. Kişi göze görnüp duran simle bilen, göze görnüp duran lülele bilen, göze görnüp duran suw bilen agzynda motorynda daşarda sesse gelýär. Şuny hetmen hotba-hot bolan bolsun şu. Hemmejek gyşyň bir akylyna berekella berýär. Emma ol zat ike we enzele lekum mines-semai ma depeden ýagyn ýagdyrypdy. O niräni golap paş edipdi, bolsa bir bäş hektar, on hektaryň içi. Emma ol zat ike şu ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň içinde ýer bolsa şu köre zemin atly, şuň hemmene ýagyn ýagdyryp Suwlap ekläpdi, bi ýo bu hot-hot beräpdir. Ony kim bejeripdir? Ony Nurmuhammet Belgy bejeripdir, beter-de owadan bejeripdir ha. Muny kim edipdir? Bi ýo muň Hudaýy ýok, muň aňyrsy hemin töri bolup durýar. Eger şo bir desgaýy bejerilse, bir sahtamany bir suratynda şeýle asmanda şeýle çommalyp dur, aşagynda hiç zat ýok. Hemme şeýwaý-da heýwaý boljak. Açyp edip bejeripdir. Aşagynda paýasy ýok. Emma sen şu depäň bir gözle, hiç bir gaýsynyň aşagynda paýa ýok. Allah bilýär nagadar nizam bar şu depede. Bir däne sahtyman, aslynda sahtyman ne? Sen şu wagt bir däne şu mobaýly bir adam şu göňde biduni paýa saklap bilse, fek edýän külli küre zeminden şoň görmäne gelerler, äjip bir gudrat bir adamda bar, bir däne mobaýly asmanda saklap dur, şo bilen kepleşýär. Emma ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklamak, biduni sütün saklap duran zaty gelip inkar etmekdir. We şoňa meňzeş musulman dogan biz haýsy bir nemet ýesek şo fikir etseň, Hudaý Taalanyň gudratyndan şuň hemmesi delil Allah Taalanyň barlygyna we hemme zatda şonuň elligine. We Hudaý tebarek we taala şunda Kuranda bigady delail akly aýdypdyr. Hop bir adam indi aklyny kabul aklyny işletmese, nihaýatan haçan ynanar? Ol bir gün iki jan karkara gelse, Ezraýyl aleyhissalamy görse, ýa haýsy bir wagt işi kynçylyga düşüp, hakga aýt bir betbagtlyga düşende adam hotbaga şonda içiňden neda etýärsiň, ýa Allah diýip. Allah.